Bugünkü temamız matematikada modullar. Modullar demek uzaklıq demek. Yani modul elmudama pozitiv san bolýar. Mysal üçin şuýda 0 bilen 5 aralygy 5 kesim. Bäde de 0 bilen -3 aralygyny 3 kesim diýip alýar. 1 2 3. Yani modul uzaklygy anlatmak üçin. Hesap çaydanmyza islendik minus sany mysal üçin -3 bolsa şu alajityl bolup çykýar moduldan 3 ol. 5 sany bolsa ütgemen şol durşuny özü çykýar. Yani 5 ol. Şuýa görüşiňiz ýa alajityl sany özü çykýar. Atrisatyl san öňüne minus goýmak elmudamy. Bu näme düşünse bolar? Atrisatyl san öňüne minus goýmaly. Mysal üçin şeýle bir zat berse A 0-dan uly A 0-dan uly ve B 0-dan kiçi. Şuna laýyklykda yani A modul dendir B modul. Şonu modullardan çıkarın diýse näýlik işleýäňiz. Ne görüşiňiz ýa A 0-dan uly näme diýär? Hiç il ellämiz ýok. Şu durşuny durýar moduldan alyp A-ny şu durşuna çykarýar. Dendir A diýip goýaýmaly. Ve B 0-dan kiçi näme diýär? Bärde öňüne minus goýup çykarýar. B'nin şol durşuna özüni çykaramyzda B'ni öňüne minus goýup çykarýar. Minus B. Şeýle ýöneköý modullar. Ne bärde käbir san aňlatmalaryny mysal üçin ýene bir görkezýän modul 10 bolsun. Gysgarak bolsa taýjak bu 10 özü çykýar. Modul -20 bolsun. Eger san bolsa öňüne minus yani minus sanlar bolsa öňüne näme goýýar? Minus goýýar. Ya san minus 1 plus edýär. Minus 20 dendir plus 20 bolýar. Şeýle bir gyzykly soru bermekler mümkin. Modulun içinde şeýle modul taýýarmy? Modulun içinde size pi sanyny emmäňiz bilýäňiz pi sanyny aýyrmak 3. Şu nähil çykar diýip bermekler mümkin. Pi sany eýen bilýäňiz ýa-da takminan muktary 3/114. Yani 3/114 3'den uly plus bolýar. Alajityl bolan üçin bunu ellämiz ýok, şol durşuna çykarýar. Pi aýyrmak 3. Eger tersine şeýle berilen bolsa modulun içinde 3 aýyrmak pi diýip berilen bolsa 3 aýyrmak pi nähil çykarardyňyz? Elbette minus bolýar. Çünki pi sany 3'den uly. Jogabymyz minus bolýar. Eger şuň içi minus bolsa näme diýäsiniz? B 0-dan kiçi. Şu öňüni minusa köpeldiýär. Muny minusa köpelip çykarmaly. Dendir minus 3 aýyrmak pi. Dendir minusa köpelsek bäde içine köpelip çyksa muň alajityl bar. Alamatlaryny ütgedýär. Bir zat minusa köpelsek içiniň alamatlaryny ütgedýär, özüň bitiki diýär. Onda plus 3'ümüz bäde minus 3 bar. Minus pi'mizden plus pi bar. Minus pi'mizden pi'ni ilki ýazjak plus pi. Aýyrmak 3. Jogap ütgemer ýerlerini ütgedilmezde minus pi. Pi plus 3 minus 3. Ýene pi aýyrmak 3. Ýene şol öňki jogabymyz çykdy. Bu diýdigi modul içi minus bolsa da ütgedip ýagny alajityl alamatly bir san çykarýar. Size şeýle bir soru berseler näme işlerdiňiz? Bir üçurşluk bar, bir tarap 65 gradus, sonra bir tarap 90 gradus. Bu tarapdan berilmedik. A, B taraplar berilen. Şonda A aýyrmak B modulun içinde, C aýyrmak B modulun içinde, A goşmak C modulun içinde deňder näçe bolardy? Şu mysal üçin näle işleýär? Şuýda üçurşlugyň şu tarapyny tapýas ilki. Bir tarap 65, bir tarapy 90 bolsa bu tarapam 25'dir. 25'i nereden tapdyk? Sebäbi bir üçurşlukda göni şu 90 diýmek. Burçlarynyň jemgy ýetgeniden 90 goşmak 65 goşmak
Şu tanesinde x diye alsak x. Tengdir 180'den. Aras 90'ı sağ tarafına geçirsek 65 koşmak x tengdir 90. Bu boşluğlar doğrultusunda son geometriyadan ayrılan sapağımızda durup geçer. 90. Cevabımız şuradaydı x'imiz 25 taptık. Şimdi burçlara göre şuradaydı en ulu burçumuz 90. Şonun karşısındaki näme bolmaly? En ulu taraf bolmaly. A ulu bolýar. Onda birinci modulumuzda A B'den ayrıldır. Pozitiv bolar mı, atrisatil bolar? O atrisatil bolar. Sebäbi 90'ın karşısı A, 65'in karşısı B, yani 90 ulu burçun karşısındakidan ulu bolýar. A'dan B aýrýar. Pozitiv. Şoň üçin özünü çykarýar. Hiç ýyl ütgüntmän A aýyrmak B'nin özünü çykarýar moduldan. İkinci adımızda nähil çıkar? S aýyrmak B nähil çıkar? Yani şu tayda S'mizin burçun karşısındaki 25, B'nin karşısındaki 65. Demek B S'den uly. S'den de 65 burçumuz 25'ten uly. Yani şu 65'in karşısındaki taraf 25 olsa şondan uly. Ne bu uçuşluk size yanlıştır. Ne taraflar ikisi den ýaly ya da S ulyal nüritese şeýle bermekler mümkin. Şoň üçin näme diýip bolýar? 65'in karşısındaki B S'den uly. Şu B S'den uly bolan üçin muň içi minus bolýar. Ýagny atrisatil san bolsa modulda ökman minusy köpeltip çykarýar. Onda biz şu taýyp öňüne şu minus goýýar. Aýyrmagam S aýyrmak B. Şeýle minus goýup çykarýar. Koşmak dowam edýär. Men bärde şu plus aýyrsam bolar, plus minus ýanaş gelse minus bolýar. Şoň üçin aýyrýan. Dowam edýäs. A goşmak S. Bärde goşmak bar, ýagny A bilen S'ni goşupdyr. Üç uçluň iki tarasyny goşsan parazitil. Munam ütgetmek gerek. Şodur şunu özüm çykaraýmyl moduldan. A goşmak S. Tengdir. A aýyrmak B diýip ýazýas ýene. Bärde minus ütgeder alamatlaryny, S'nkini plus bolan üçin minus S, minus minus B de plus B bolup çykar. Minus S plus B koşmak A, koşmagam S. Tengdir. Şu taýda minus B plus B nol bolar. Sonra minus S bilen plus S o da nol bolar. 2 sany A galar. Jogabymyzam 2A bolar. 2A. Bu dogry mysal. Gelecekde modullary barada ýörite mysallar berer. Aňsat mysaldan kyn mysallara görnüşde, ýagny halkara synaglar, SAT bolar ýa beýlek synaglar bilen baglanşykly modullar, ýagny ýa-da aňsat modullar, aňsatdan kyna bir näçe soralar üstünde çöp işler. Häzirki modullary bar da sapagmy şulardan ibaret. Ýene-de görüşýänçä, hoşçakalın.